Salam mähriban adamlar bu günki temamyzda hemme youtuberlaryň, reperleriň, aýdymçylaryň hem-de Türkmenistanda belli bolan ähli adamlaryň wideosyny özümizde jemläp bir gülkünçli zat ýasar diýdik. Başlalyň. Kimiň ogly kimiň? Kakoşyň ogly men kakoşyň. Bella. Gel gyz işleňi dynandan soň. Bu ýene harasat. Öldüreymi näme deýin häzir şuny. Alýo. Seret agam. Haw. Seret men ýaňy agam bilen maslahatlaşdym hä soradym da şundan şundan kompýuter bar diýip. Haw. Sen onsoň oňuşsaň ýaňky ol pamytini az görýädä. Oňuşsaň aljak. Näçe? Karoç bar ol aýtdy 11 million berjek diýip aýdy aýdýada ondan amma pamytini az görýä pamyty 1 terabaýt bolsa bolardy diýä. Ha, 1 terabaýt bolsa. Sen näçe solanýaň şu wagt? Menmi? Hawa. A üç on bäş. A üç on bäş gyzyl knopka barmy ýüzünde? Gyzyl hawa. Hawa bas şony şu wagt göni bas. Bolýa bolýa. Bas daway sag bol. Salam aleýkum arkadaşlar. Eger ýagdaýyň tüpeň, pyýan bolsaň, onda sen muny et. Alýaň şu wagt. Alýan şu wagt. Muny et. Eger götüň bökýän bolsa, onda sen açylýansyň bara. Görýäňmi? Gatyrak edip görmeli. Bolýa, gel, gel, gel. Ýok, olam peýda bermeýär diýseň, onda sen muny et. Gel bäri. Sen aňa tarabyna geçeýin. Onda sen muny et. Seret ýöne satanyň ýyrtylaýmasyn bilet. Gördüňmi? Ýokdy. Her kança ki kommentlere wideo goşajak däl diýseň hem şular ýaly jahyllar tapylyp gelýär. Gülesiňem gelen ýok, güljegiňem bileň ýok, gaharyň geljeginem. Aýtdyr ki salam. Aýtýarsyň ki komment goýuň, jogap berjek. Kommentge gelensoň aýtýarsyň, kommentleriňizden irikdim, bu narhym gep diýipsiň. Bak dostum, bul komment dogry. Men aýtdym, kommentleňizi diýdim, profaýlymdan sowalýa ýerine, bana soru sor ýerine goýup bilersiňiz, ýazyp bilersiňiz, men jogaplan diýdim ki, jogaplaýanam hemmesine. Meniň aýdanym, ol komment däl, ol sorag, maňa sorag berýärdiler. Ýagny sowal etýärdiler menden. Sowala jogap berdim men öpülen, kommentlere däl. Sen owal muny bil, ondan soň kazabat et, ondan soň gelip geple. Göwnüňe bolsa alma ýene meň aýdan gepime. Sagja boluň hemmäňiz. Salam aleýkum arkadaşlar. Gülkimem gelýär gaharymam gelýär bara düýn bilet wideo çykardym welin ýüzden 50 prosendiň ejä sögüp geçdiňizaý bara. Äý çürşenler ejede näme günä bar hum ýa ejeň ýokmy ýa ejeň lewyda gezip ýörmi. Men hiç kimiň ejesini oskorblýat etjek däl. Ýöne şu meň ejemi oskorblýat edenler maňa liçka geliň. Men Sefaköýde ýerleşýän. Şo taýda bir baram ýüzbe-ýüz duşarsa, ana şonda bir sögüp görkezsene. Ondaly geroý bolsaň. Biram wideolamy men türkmençe çekýän, türkçe çekemak, prikol goýýan. Äý, bilýän-ä, ine şu otrýadlar meň gitmegimi isleýäňizmi? Hä? Ine, ine.